Qadim zamanlarda bir yurtda buqara adamlar köpelipdir. Yurdun padşahı. Kimde kim şolara himayet etse, ellerini çapmalı. Diyen perman çıkarıptır. Günlerin birine bir adam sadaka dilep, ova aylanıptır. Bu adam şu aylanıp yürüşünü, yeköz yaşayan bir garip kıydın öýünün kapsından barıp. Kıydım, men aç. Kerwanmydy garakçylar talady. 2 günden bäri hiç zat iýmedim. Bar bolsa bir dögüm çörek beräýsen. Diýipdir. On halyna dözmedik gyz çörek almak üçin öýüne girmekçi bolan wagty padşahyň permany ýadyna düşüp, "Ey ata, biziň ýurdumyzyň padşahynyň permanyny bilýäňizmi? Bizde kimde kim gedaýa sadaka berse ellerini çapmaly" diýen perman bar, diýipdir. Ýanky adam, Men dilegçi gidaý däl gyýdym. Biziň kerwanmyzy garakçylar talady. Men aç. Acı doýurmak sowap bolar gyýdym. diýipdir. Gyýdam, "Ey Hudaý, özüň golla" diýip ol adama bir çörek bilen bir käse suw beripdir. Bu wakany eşden nökerler padşaha habar beripdirler. Padşah permany bozanyň ellerini çapyň diýip buýrupdyr. Şonluk bilen gyýdyň eller çapylypdyr. Aradan bir näçe ýyllar geçipdir. Padşah ýurduna aýlanyp ýörke, bir öýüň deňinden geçip barýaka, sady ýatladyp duran gaýgyly owaz eşdilipdir. Ol, Bu nähili owadan sal. diýip sorapdyr. Padşahyň nökerleri, Bu owazyň eýeti hasam owadan. Ýöne bolyn elleri ýok. diýerler. Onna padşah Näme üçin? O näme eltiz doglanmy? diýip soraýa. Ýok. Siziň permanyňyzy ýerine ýetirmänlik üçin ellerini çapdyk. Hany men bir şogydy göreýin. diýip padşah nökerlerine uýurypdyr. Nökerleri de seni o gyýdy getirip görkezipdirler. Gyýdyň owadan keşfini gören padşah oňa aşyk